Hemme salam. Bizim hemmemiz kichi wagtymyz isyan saatymyzy eder yaly, alar yaly köp bol isleyardi. Çynymyzy aytsak, ulalybam bu zatlardan yüz dondurjek tapylmaz mykaygen. Ýöne käbirler mekdeben gutarmany ýa millioner bolýarlar. Men size şolaryň bäşsini görgözjek. We are the warriors. Raşid Bilhasa, bu 17 ýaşly Dubayda ýaşaýan Raşid Bilhasa adly ýetginjek oglanyň ýaşaýşy onuň denduşlarynyň ören tapawatlanýar. Bu oglan eýem çağalaryň baýlygy öwrenşen, sebäbi onuň kakasy Bilhas International dondurjysy. Onuň baýlygy aýtmaklaryna görä 2 milliard 300 milliondur. Mümkin bu oglanyň ýaşaýşyny Instagram bilen YouTube'da çykarylmadyk bolsa, hiç kim bilmezdi. Bu oglan pulu esasan ekskluziv krossovkalar almak üçin soýar. Bundan başga da bu oglan bilen dünýäde tanymal adamlar suraty düşmek, gurrunlaşmak üçin gatary durýarlar. Ryan, haçanda Forbes 2010-njy ýylda YouTube'da iň köp pul gazanýan çağalarynyň sanawyny çap edenne tanlawda birinji bolup Ryan Toy Survive kanaly durdy. Bir ýylyň içinde bu kanalyň ýerdejisi 2 hesse köpeldi. $11 milyon $22 milyon çenli. Ýöne kanala seredende ütköşük zat ýok. Orayında näme üçin seniň videolaryň şeýle gowarýarlar diýip soranlaryna ol sebäbi men şadýan we gülkünç diýip jogap berdi. Rayanyň videolaryna görkezýän oýunjaklary şol wagda magazynyň tekçelerinden satyn alyp gutarylýar. Jordan Casey, Irlandiýa wunderkind oglan 9 ýaşyna programmerine bilen gyzyklanyp başlaýar. Ýöne onuň inatalary or kompýuteriň başyna köp oturýar diýip alada edýärler. Haçanda Jordan Casey'nin düzen oýuny App Store'da iň köp satylýan oýunlaryň biri bolany, onuň inatalarynyň aladalarynyň soňy gelýär. We are the warriors. Jordan Casey öz IT kompaniýasyna enatalaryň işlerini taşlap dolandyrjy bolup işe çagyrýar. Bu oglanyň ýagdaýy $1 milyon geçýär diýip ylgan edildi. We are the warriors. Mulay Al-Hasan, Marokkanyň Karowanyň ogly. Mulay Al-Hasan 15 ýaşynda. Bu ýetginjek oglan ýaky belenlerimiz ýaly beli däl. Ýöne hut şu oglan doglandan ören baýçaga bolýar. Onuň ýagdaýy $2,5 milyard. Ol öz kakasynyň köp gutuşuşyklaryna gatnaşýar. Marokkanyň kanunyna laýyklygyna görä, Mulay karowlygyň miras düşürdir. Bu ören ulug jogapkärçilik. Baýlygyna seretmezden bu oglan pully kän hisoblanok. George Cambridge 5 ýaşly şahzada George Karol maşgalasyna degişli adam bolan üçin oňa ul üns berilýär. Bu geň zat däl. Bu şahzada bir tan karollygyny 3-nji dalaşýar. Ýyly-ýylan şahzadanyň tanymallygy hasy artýar. Ol haýsy brendli eşe geyse, hemmeler şol brende ýapşýarlar. Analitiklerin hasaplamalarına görä, bu oglan ýurdun ekonomikasyna ýylly 2 milyard 300 milyon girdeji getirýär. Şahzadanyň öz baýlygy 1 milyard diýerler. Bu zatlaryň hemmesi 5 ýaşdy. We are the warriors. We are the warriors. Indi bolsa like koyup kanaly ýazylmagy ýagdan çykarmagyň. Hoş sag bolun.
We are the warriors. We won't let them take the ground. What are we fighting?